السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا قرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك الله تبارك وتعالى هم عن طاعات وعبادت لنذي صالح عمل لنذي خدای چین oturuşuqlarınız ve muhabbetlerinizi, duayı hayırlarınızı, kızgın gecelerde, kızgın havalarda, kıyıska gecelerde, taştan, yakından, Resulullah'ın yaşayışından, mübarek, şirin gurrunlarından ve ondan dünya ahir dersimizi alartıyıp gelmeli. Huday izzetini de arttırsın. Allah Teala ecr azim versin, verirdim inşallah. Huday Teala yurdumuzu parahat edip, vatan emniyet edip, ağdı birlikten, iman ağrıydan ayırmasın inşallah. Geçen heftelerde büyük pek Allah'ın köklümüğü bile Peygamberimizin mübarek 56. yaşında Cengi Uhud dağının düğününe Uhud uruşunun adı bilen ulukan Mekkan kafirleri bile bir taraf, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabaları bilen bir taraf, Resulullah sahabaları bilen 1000 nefer, 1000 nefer, kafirler da 3000 nefer. Aham Mekke-i Mükerremen kafirleri gelip Uhud dağının devrine konuptılar. Peygamberimiz de Medine-i Münevvere'de cımgavuni ikindi namazı irrek okuyakana yola düştü. Aham yolla gün yaşmaka men sahabaların cenk meydanı gelirleri yeke görecek deydi. Geçen heftelerde geçenin kıyıskatışı. Ohan kiçenrek oğlanlardan 15 nefer iyidine kovup, ohan bir kidane daya oğlanları bunları cenk meydanına için alıp gitti. Ondan sonra وَفَرَغَ رَسُولُ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem min ardil ashab وَغَابَتِ الشَّمْسُ. Sahabalar ve cenk meydanına gidecekleri hemmesini göründen sonra gün yaştı. Hazreti Bilal'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emrediptir, azan ayt. Hazreti Bilal'la azan çekip şu tada akşam namaz okuyuptırlar. Hazır Uhud dağı yetenaklı Medine-i Münevvere'den çıktılar. Ohum sahabalarının arasında şu tada boluptırlar, süyüşmeni yatsı azanını çekilip, yatsı namaz vakitte yatsın azanını çektirip, yatsın şu tada sahabalar bilen sep tutup cemaat edip Peygamberimiz yatsınını okuyuyor. Ohum şu tada bir gurrun molya. Ey cavan dost,
Ey Müslüman, ey mümin, ey enata terbiyet beriyen, ey yaşlı, ey eşdiyan kulağı var Müslüman, bolon yağdayı öldü. Gayratı öldü, ihlası öldü, mertleri öldü, iman öldü, himmet öldü. Ders al bilen himmetinden. Adam şulan yağdaylarını eşitip, öz imanımızı arttırıp, özümüzün gayratımızın icizliğini oğrun çestin derlep utanıylayın burama. Yastı okulandan sonra Peygamberimiz aydıptır, şu taada qalaylayın deyiptir. Yani şu taada yatmalı inni. Oham Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yastı okulandan sonra qaranqıda sahabalarına bakıp qiyğırıptır. Men yahfazuna el-leyle. Şu gece haydi birinizin amadı teyyarlığınız var. Yatmani sahabaların taşından aylanıp geçirmeli deyiptir. Men yahfazuna el-leyle. Şu akşam kim bizi saklap yatacak deyiptir. Faqama raculun ve qal ana ya Resulallah. Oham bir cevan sahabaların bir derrev turakına ya Resulallah men saklayın deyiptir. Yani erti ceng meydana aşın barmadı. İstirahat gerek. On bir cevan sahaba turup men yatmana aylanayın deyiptir. Aham Peygamberimiz aydıptır. Ve men ente kim bolyan sen deyiptir. Ol aydıptır ana Zakvan. Men aydım, men adım Zakvan deyiptir. Peygamberimiz ayttir, iclis, otur yerinde deyiptir. Bir oldu. İkilenci. Thumma qala sallallahu aleyhi ve sellem men yahfazuna hâzihi leyle. Kim şigizi bizi saklayacak? Sahabalarının taşından aylanıp yatmağını dağına tarmalı. Yankı Zakvan'ın kaptarrağından bir ses çıkan yanak bolup ana ya Resulallah deyiptir. İkilenci adam ayırdı. Peygamberimiz aydıptır. Ve men ente kim bolyan sen deyiptir. Ola aydıptır. Ana İbn Abd Qays deyiptir. Men Abd Qays yan adamın oğlu da deyiptir. Peygamberimiz aydıptır. Otur tenne deyiptir. Yeni birimi durup Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabalarına bakıp men yahfazuna hâzihi leyle. Kim şigizi bizi saklayacak deyiptir. Üçüncü adam turuptur. Faqama raculun ve qala ana ya Resulallah. Men saklayın deyiptir. Ve men ente kim bolyan deyiptir Peygamberimiz. Olay deyiptir. Ana Ebu Sebu'. Men Ebu Sebu' diyen adam deyiptir. Aham Peygamberimiz otur deyiptir buna da. Üçüncü neferde. Aham birime güymenip Peygamberimiz aydıptır. Kumu selasatukum. Üçüňiz de turup gaýdyň bärik deyipdir. Kim? Zakwan, İbn Abd Qays, Ebu Sebu'. Üçüňiz de gaýdyň bärik deyipdir. Aham bir nefer Resulullah'ın ýanyna gelipdir. İkisi gelmeýändir. Aham Peygamberimiz aydypdyr. Hop sen deyipdir. Ayna sahibaka? Hanu iki nefer ýanyndan gıýgyrýadylar deyipdir. Ol cevan sahaba näme deyipdir. Ol Allah rahmet etsin. Hazreti Zakwan näme deyipdir. Ol merd oglan näme deyipdir. Ol şiir mert näme deyipdir. Ana allazi kuntu ajabtuka ya Resulallah. Üç gedekde jogap beren men özümdim deyipdir. Bir gedege öz adım aýtdym, adım Zakwan deyipdir. İkilenji gedek men nidim palanyň oglu diýip aýtdym deyipdir. Abd Qays'ın oğlu men deyipdir. Üçüncü gedekde Ebu Sebu' diýdim, ma'ruf bi Ebu Sebu' men deyipdir. Ana Zakwan İbn Abd Qays Ebu Sebu' deyipdir. Üç gedekde de her gedek aýdanda özüme icazet bermedim oturmany deyipdir. Üçüncüsü ben bir adam deyipdir. Peygamberimiz bilse de bilip duranlar. Emma sahabalara belki tarihi beşeri insaniyeti ders olsun deyip
sahabalarının mertligi biri-birinden meter ewzün şıptırallygyny, iman we ihlaslarynda kämilligini tarihte sebt bolmadan şirin bolan ýagdaýy görsen hay. Hano iki ýoldaşyň diýeni üçüsi de öldüm dipdir. Ana Zakwan ibn Abd Qays Abu Sab'a. Adam Zakwan Abd Qays'ın da oğlu ma'ruf bi Abu Sab'dan mennitdir. Peygamberimiz aýdypdyr: "İzhab hafizakallahu azza ve celle." Barakallah. Hudaý seni afetden mahfuz etsin, sen gayrat et, bigice yatma onu dipdir. Sahabalan gaşından aylan dipdir. Bir hemmemiz yatacak, istirahat edecek dipdir. فلبس رضي الله عنه درعه وكان يطوف بالعسكر تلك الليلة وكان لا يفارق رسول الله صلى الله عليه وبارك وسلم. Oham Hazreti Zakwan radıyallahu anh mert bolup jeng meydanın egin maşyny hemmesini giyip tamam amade bolup ta Rasulullah oýunýança sahabalan daşyndan aýlanyp wagt geçirmäni Rasulullah'ın daşyndan aýlanyp ta Peygamberimiz turýança şeýtip geçiripdir. Ey mümin musulman dogallar, çyndan şula merde adamlar dälmä. Bular imanlaryna kulak asyn. Bular imanlaryna belki edýän işlerini gürlep Türkmen harladı diye harlap fakat yönü laf vurup öýlerini kenarda saklamaýanmışdykly, amal etýänmişdykly. Öýlerini orta oklaýanmışdykly. Yönü kefini ovadalla kana iş etmeli bolany öýlerini kenarda saklamaýanmışdykly. Amal edýänmişdykly. Öýlerini orta oklaýanmışdykly. Nämeden çyrim ihlaslary barmışdy. Mehabbeti barmışdy. Canı bilenmişdikler. Oham bir tofar özlerinin mertliklerinden bir amallar köküdüklerle tarihi angalıtıp koyupdurlar. Bigat ihlaslar bitinmişdik, şılan gürrünleri de adamın yüreğini açıyor. Şılan gürrünleri yürek açıyor, imanın arttırıyor. Adamın gayratını arttırıyor. İhlasları olansan, 1400 yıl üstünden geçmeli şu gürrünün, hazırda tədece gürrün olup, mümin Müslüman adamlar işlerine imanları artmalı. Ya mesela bir tofar adamlar oluyor. Mesela dil kömek, ya mal kömek, ya beden kömek öyle hayır getirmeli olanla. Mesela işi varmıştı. Öynün işkenmişti kamanadan ha. Ama bir daha da güymeden şık bolup öynüne qaliye ta şol iş bitik gitýänçe. Taşı qowdat, mesela mektep okulyanna bolsa, mescit bejerilýänne bolsa, garyplere kömek edilýänne bolsa, ya bir başga bir her näme gowy işike, çyn musulman adam bilýär-de şo zadyň içinde Hudaýyň gowurmaklygy bardygyny, Allah Taala rizaýaty bardygyny bilýär ha. Ýöne näme diýe? Hamana işi barmışdyk. Şoňa güýmenip günni geçirýär. Nämeden çyrim? Kellagyrdan miýdar. Kep burrundan miýdar. Mesuliýet gerekkä diýe. Ay maňa näme diýe? Öl biter gider da diýe. Bular olardan dälmişdik. Bulan yüreklerine iman derdi varmıştı. Bulan yüreklerinde beyik Allah'ın muhabbeti varmıştı. Kâni işler bada mescit becerilmek, köprü becerilmek, garip kasar gözlemek, tomuslarda tabistan oğlancıkları bernama, Kur'an-ı Kerim öğretmek, sen şuna kömeğin yetirenin minin, yetirmeyenin minin, olay yer gider ol. O mescitte biter gider, o yerde biter gider. Emma o ödüne şirket etmeyeni kenarda koşan adam heyf, sogaptan, bereketten, nurdan kalan adam oldu da. Bi nasib ay azan nuri azim bester rozen başı az mahe karim. Ey Müslüman, ey mümin, günnidin günertani näjire gün yalfıllap duran malta ya gice ayaydın moltuqa qaf penjarany yapsan, perdesini çeksen, öýüň içine ışık girýärmi? Girmez. Yoksa daşar, ýakty nurdan ne olur? Hudaýyň nuru ýakmyn salwaty. Emma otagyň içine girakana qaf penjarany yapıştyrsan, otagyň içine nur girýän däldir.
Otoğunçı qarankı bolýandyr. Hala giýje bolsun, hala günnüz bolsun. O şonuň ýaly Hudaýyň rahmaty, Hudaýyň bereketi, Hudaý Taalaň rizayaty, nury dökülip baty. Emma özüň otoga salypda mene bir kepkürlüňden biýdar, kellagyrdan biýdar, meselen kellagyrmyşdykda şo. Ay özü biter gider maňa näme diýip, heli ýoglaň şoňa berip otogyň içinde güýmen çykalsa, bir wagt boş hyýal edamasyn üstüne rahmat ýagarmy qadir. Üstüne nur ýagarmy qadir. Hi gaf penjara ýafqa öýüň içine nur ýerjekmi? Gaf penjara ýafqa öýüň içine bereket girjekmi? Bi nasib ay azan nuri azim. Beste rozen başı az mahe karim. Al penjaran açık bolmasa öýüň bir nur girip bolmasa öýe ýakty girýärmi? Öý bejerellerine nur gir goýmaýarlarmy ger? Öýüň içine ýakty girsin diýip. Emma ol hem yer tutuq bolsa, taşaryň ýakty girýän däldir içerik. Ol ýan qiyana adamda hyýal bilen özüni güýmäp, hiç da haýyryny ýetirmelläden, kömegini ýetirmelläden, ay bolýa men namazyma okuýan ýa bir zat diýip özüne anasy bilen şeýle maslahatly şakana zada haýyryny ýetirmelläden bolýan adam hyýal etmesin üstüne rahmatlar ýagarmy qadyp. Bir merde adamlary welden, bir iman adamlaryny welden. Agallam ey jawan dost, bitin maşarmasaňda şirket etde gal. Eliň uzatda gal, adyň ýazdyrda gal. İçinde badyň ady bolsun, kıyamet günü hesap kitabyň içinde. Hulasa Hazrat Zakwan ibn Abd Qays Abu Sab'a içinde bir adam mert bolup daňa diýänçe Rasulullah jan we sahabalaryň daşyndan aýlanyp saklapdyr. ونام رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى أدلج وفي السحر قال صلى الله عليه وسلم أين الأدلاء قليلين مبارك قرنا رسول الله جاننا yatıptır selalik vakti dağdan önçek oyanıptır sallallahu aleyhi ve sellem oyanakana dağdan önçek tura orayın deyip turduptır sahabalar. Ohum aýdypdyr, Uhud dağa gaşyn ýakyrrak ýol tanyýan kim ma diýipdir. Öwümizden gitsin, ogurynçaja ýakynjyk ýerden bizi Uhud dağa gaşyn alyp gitsin diýipdir. Ohum sahabalaryň bir neçesi, "Ya Rasulullah, bir ýoly ýetip ökdi" diýip, Peýgamberimiziň öwünden ýürüp, baglaň arasyndan, dağ dereliň arasyndan çöküklik ýerden Uhud dağa gaşyn alyp barypdyr. Gowqulasaň dünyede tarihte bir gen gürrünler vardır şatada. وَلَمَّا اِنْتَهَا رَسُولُ اللّٰهِ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ إِلَى قَرِيبِ أُحُدٍ حَانَتْ وَقْتُ صَلَاةِ الْفَجْرِ وَهُوَ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ يَرَى الْمُشْرِك۪ينَ Aham mahul evesi işittirle ta Uhud dağın yakınına barıptırlar. Dan atıptır. Erti namazın vakti olupdur. İnne näme ýagdaý boldy? Peýgamberimiz kafirleri görüpdir. 3000 leşker teýýar bolugly. Tagriben biri-birini görüp başladylar inne. Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Bilal radıyallahu anh ona aýdypdyr, erti namazyň azanyny çekdipdir. Hazreti Bilal radıyallahu anh azan çekipdir. Oham awdallar saf tutup, sep tutup Peýgamberimiz amam bolup erti namazy okypdyrlar. Erti namazdan soň ýuwaş-ýuwaş jeň meýdana gaşyn giriljek kandy. Erti namaz okulandan soňra bir gen ýagdaý bolupdyr. Wa hunaka tamarrada ibn Salul al-munafiq. Ol 3-4 heftemin nozul geçendir bir münafık badi ibn Salulli. İbn Salulli ki Hudaý Taala şoň hakyna aýtdy. Ey Muhammed Rasulullah, eger sen günne 70 gaýtar şoňa doga etseň de şoň men günahyny geçmerin diýen adam ha. Şoda bamışdyk Peýgamberimiziň goşunynyň içinde 1000 neferiň içinde. Erti namaz okyp bolanlaryndan soňra bir münafık İbn Salul düngur gürrün tapmana durupdyr. O da Hasan kafirliň gözünün alynda. O da Hasan işte içkin jeň meýdan boljak. Oham aýdypdyr.
Näme öz-özümiz biz öldürüp diýipdir. Mene gaýtjak ýyzyma diýipdir. Bijire jeň meýdan boljak bolsa maňa gerek gel bijire zat diýip ýyzyny öwürilipdir. Fansahaba bi 300 minal munafiqin. Hudaý Taala Qur'an-ı Kerimde şolary munafyk diýip aýdýar hemmesine. فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. خذ القرآن الكريم شلون حقناش. فما لكم في المنافقين ينق ابن السلول'un iyidine näçe nefer düşsego? Peygamberimizin goşuny 1000 nefer. İbn Selul münafıgın iyidine 300 nefer münafık iyidine düşüpdir. Yani Peygamberimizin sahabası 1000 nefer bolupdy. 3000 nefer kafirin beraberine 600 nefer bolup galypdyrlar. Ey Resulullah'ın gurrun iyidin birje dagyba. Ey çynnyň ıza başynda kännämmi? Yani şu 1000 neferin içinde 300 nefer münafık varmıştı. 300 nefer daşından Müslüman içinden kafir varmıştı. Şu kafirlerin öz müzahamçılığı olacak ha. Bula Müslüman taraf Müslümanların arasında da. Fensahab bi 300 minel munafiqin. 300 nefer yankı İbn Selul bedbaht münafıgın iyidine düşüp gaýdypdyrlar münafıklyk bilen. Oham bol münafık gaýdypdyr. Ata'al wildana we men la ra'ya lah ata'ahum wa asani ala man naqtul anfusana. Bu Muhammed diýipdir yankı münafık sallallahu aleyhi ve sellem. Oglanjyklaryň ýaş oglanlaryň diýen etip Medineden çykýar diýipdir. Näme özümizi öldürüp diýipdir. Öwriljek idimi de diýipdir. Görün münafıgın edýän işini öwriljek bolsa odal gaýtmalydan Medineden. Ahyrky wagt öwrilýär, musulmanlaryň aýaklaryny titretjek bolup, musulmanlar gorka goýjak bolup, ol kafirleri begendirjek bolup. Ýogsa odal barp bermellerler. Ahyrky ýagdaýda öwrilýär. Biderek münafyk nejis, habis adamdan edýän işi da. Ýogsa odal Medineden çykyp bermellerler. İbn Selul bir qysgaçyk tandaýly, gurrunu bolupdy. ابن سلول ينقى منافق. قال الإمام الزهري رضي الله عنه كان ابن سلول له مقام كل جمعة. ابن سلول ليان منافق her jumga Peygamberimiz hutba okuyacak bolany ýokary galýanmışdyk. Ey bu münafıgyň bi hayadygyny, ey min gaýzadygyny, ey min jesurdygyny her jumgada Peygamberimiz hutba okuyacak bolanda yankı münafık ýokary galyp näme diýänmişdik? Eyyuhan nas, hada Rasulullah beyne azhurikum. Şi Muhammed Rasulullah'dır. Hudaý şunu bizi silap beripdir. Şun kadrini bilin, şuna kömek berin. Fansuruh ve azziruh ve nasaruh. Şuna kömek berin. Şuur olaqan adam min kadrini bilin diýänmişdik. Yalandan ha. Özüne gawa adam diýdirjek bol. A'azzakumullahu Teala bih. Bilýäňizmi şuň menen Hudaý sizi siladi ha diýänmiş. Yankı münafık her hefte şey diýänmişdik yalandan. Hatta Uhud urşunda 300 nefer bilen öwürilýär, jeň meýdanynda şirket etmeýär. Şu Uhud jeňinden soňram da jymgada turupdyr daşly adam. Ýene öňküýälet. Ey jemaat, Muhammed Peýgamberiň gadryny bilin diýip, şeýle bir bihaýa adammış. Uhud jeňinden soňram da şeýle ýygyna öwürilipdir ha. Onda da awwelin jymgada ýokary galyp, ey jemaat, şu Rasulullah'dır, şun kadrini bilin, şuna kömek berin diýerlerine fe ahadal muslimuna bi siyabihi. O hatçynyň sonra musulmanlyk köýnünden tutup, ey adu wallah, iclis. Wallahi ente leste ahlun lidalik. Utun hayat, sen künamen kılıp otur diýipdirler. Aham maňa aýdypdyrlar, ey bedbaht, sen tövbe et, irji' yestagfir laka Rasulullah. Ola hasyn. Ey bedbaht, sen Uhud jeňinde ýokdun, ýygyňa öwrilen. Sen şu mahal tövbe et. Rasulullah sana dua etsin diýerlerini aýdypdyr. Wallahi ma abghi an yastaghfira li. Duasy gerek gelmäge Muhammed Peýgamberim diýipdir sallallahu aleyhi ve sellem. Şeýle bir bihaýa adammışdyk. Şeýle bir gaýda ýüzüniň suwy ýok adammışdyk.
Her hal erti namaz okulandan sonra 300 nefer münafık bilen sürülüp saylanıp qaytıptır. Bir sürülüp qaytıptır. Oham Hazreti Abdullah ibn Amr ibn el-Haram sahabalan miri peygamberimiz hiç ehemmiyet bermendir olara. Öwürülmenden zat diýmendir. Emme sahabalan miri bilen iyidine düşüp hey beytmem öwürülüň diýipdir. Olar asmandyrlar. Oham bir tarihi bir gurrun aýdypdyr. Ya kavmi uzakkirukum Allah. Ey kavmim, Allah'ını sizin yadınıza salyaniptir. Allah tahzulu kavmakum ve nebiyyakum indama hazaral aduvu. Öz kavminizi belki peygamberinizi epberip barýanyň, o da haçan düşman gelenne Yöne soğuk demire çüýkak duran ýanak gulaklarynyň gulaýyndan marmaýan bilaýdylýan görüňler. Näme özümiz öldürüp diýipdirler. Bize öwriljek diýip gaýdypdyr. Oham ýanky sahaba gyýgyrypdyr. Abadakumullah. Hudaý delil etsin siz diýipdir. Feseyughnillahu taala ankum nabiyyehu. Hudaý kömek berer bize diýipdir. Ve Resulullah'a Hudaý kömek berer. Sizin gereğiniz yoktur. Hudaý sizi saylap duranmamaly. Siz bir nejis adam bolansaňyz diýipdir. Şu aralarda hudu Kur'an-ı Kerim'de ayetler var. Okuysam giýjä galjak. Hudaý sizi saylap duranmamaly. Ýok bolun diýipdir. Inhem 1000 nefer peygamberimiziň leşkeridi 300 saylanyp münafykmyş gaýdypdyrlar. Näçe galy? 700 nefer halis yalfyllap duran musulmanlar galypdyr. İmanı kamil Resulullah'ın sahabaları. Bir 2 daqiqalyk bir ders alaýyn. Ey mümin musulman dogallar. Şu münafık 300 nefer bilen yerden öwrülip gelýär. Resulullah'ın ýanyna öwrülip gelýärler. Hudaý Taala'dan vahiy, Kur'an inip duran, nur inip duran, mustaqim Allah bilen irtibatdaky adam bize gerek dälip, şondan öwrülip porsi dünýä gaşyň aýtmaly. Eşlere Thomas Khan misal ursan gelişmezmi? Ulamalar aýdýar. Teleki adamın misali eynuhu susuk Thomas Khan ýalydyr. Thomas Khan'ı gülüň üstüne goýsaň ýerek barar. Gülü etberip dogry aşgaly kesife barar. Dogry nejasata barar. Resulullah'ın yanına gidip ýerek gitjek. Ýerek barmaly. Resulullah'ın öz ýanyndan çykyp gaýtmaly. Zat diýerler nesip etmesi nesip etmeýän. Hudaý Taala'dan dilemeli hadi. Hudaýa gowzatlar bize nesip etdi. Peygamberimiz dua edýänmişdi. Allahumme inni es'aluka tawfiq ahli'l huda. Hudaýa ak ýollaky adamlaryň nygmatyny maňa de ber diýänmişdi. A'mal ahli'l yaqini, imanlaryna gaýma adamlaryň etýän amaly wa şonu maňa ber diýip Resulullah dua etýänmişdi. Dua etmeli haşyna. Resulullah'ın ýanyndan meselen jeňmämişdik. Ölmeli, öl keyfet Resulullah'ın ýanyna ölüňden soňra. Bar dünýä gaýdyp dursaň da ölmeýjekmi sen? Hani galyňmy? Näçe ýaşanyrsyň şolardan soňra? 500 ýaşanyrsyňmy? Ya olardan öňçe gitdiňmi qa? Ibretu bidari yazdan talab, na az kitabu maqalu harfu lab. Hudaýdan dile, Hudaýa maňa ibret berdi. Hudaýa men ders alaýyny. Hudaýa men imanymı kamil bolayny. Ibretu bidari yazdan talab, na az maqalu kitabu harfu lab. Ýöne kipläniň menen adam öwetişýän nädir? Ýöne, men kan kitap okuydum ahim, men önde habarym bar ahim diýenim menen öwetişip görmersiň. Allah'dan dile, Hudaýa men gözüm açyk bolsun. Hudaýa men kalbim açyk bolsun. Men kalbim kör bolmasyn. Hudaýa maňa gowzatly nesip etsin. Men kan kitaplar okuydum ahim diýenim menen Hudaýyň ýanyna adam öwetişýän qadiýamaýly. Ine bil hadam wedin Resulullah'ın ýanyna aýdypdy. Resulullah'ın ýanyna elbetde Hudaýyň nur dökülip duran ýerinden. Qalan tersi özüňiz alyp beriň, men kan wagtyňyzy almaýyn. Gürrüň ýygyny alyp gideýin.
inhe bir peş adamla Resulullah'ın yanından qaydıwati. Geçen hafta geçenler ayağı paytıklap duran sahaba urunup Resulullah'dan qalacak değil diýwati. Bir adam ýygyna qaydıwati. Ayağı paytıklap duran sahabada men Resulullah'dan galyp biljek diýip Resulullah ýapyşyp qaydıwati. Nesip diýerleri. Nesip diýerleri. Nesip diýerleri. Hudaýdan dilemeli boljak, Hudaýa nesip etdi. Hudaýa köple bize di. ونفذ رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى نزل الشعب من جبل أحد فعسكر بجيشه مستقبل المدينة المنورة. Peygamberimiz 600 sahabası bilen öwrak gidipdir. Sahabalar bilen gidipdir, kafirler de görüpdi. Ta Uhud dağı yaxşı degipdir Peygamberimiz. Uhud dağı barıp Peygamberimiz leşkerini qawqulagasın. Leşkerini büyürüpdir, arkaňyz dağa gaşyn bolsun diýipdir. Yüzüňiz Medine gaşyn bolsun diýipdir. Sahabalar inni arkasından hiç wagt düşman gelip bilmeýär. Arkasy dağda. Ol öwrekde de bir defejik barmışdyk. On üstünde de 50 tane sahabasyny saylap size o öwkü defeň üstünde öwkü dağda bolmaly diýipdir. Uhud dağın öwi inşallah gitmediňiz gidersiňiz giderlerde gaw bilýändir. Uhud dağın öwgiň meýdan ol öwrekde bir dağ bar, Jebelur Rumat diýerler. Şoň üstünde 50 nefer sahabasyny teýýarlap goýupdyr. İnşallah on gurrunun işte aýdyn. Oham 650 nefer öz ýanyna 50 nefer de şu dağın üstünde öwkü defede durmaly. Hemmesin üýşürip hutba okypdyr Peygamberimiz. Qysgajasyny aýdyp bereýin. Inni hemmesin üýşüripdir, inni ýuwaş-ýuwaş jeň meýdan başlajak. Ya eyyuhan nas, ey sahabalarym diýipdir. Hemmesiniň öwüne geçip mübarek aýaklary bilen ýörüp dogry ortalaryna baryp gurrun beripdir. Ey sahabalarım, usikum bima awsaniyallahu azza ve celle. Hudaý maňa tapşyran zadyny siz sahabalama tapşyrýar. Özümden zat aýdamak size diýipdir. El-amal bi taatihi ve-tenahi an maharimihi. Hudaýyň diýenine de werin, Hudaýyň haram edenden gaça werin diýipdir. Ey sahabalarım, innakum el-yawma bimanzili ecrin ve zuhrin. Ey sahabalarım, soğabın dökülüp duran yerine duğunuz şuun siz diýipdir. Soğabın dökülüp duran yerine duğunuz, eger sabr edip, mert bolup, biluňyz kuşap, daýaw durup bilseňiz diýipdir. İdinden aýdypdyr, ey sahabalarım, fe innel cihada şedidun karih. Kafir bilen qanmagan dökülüşüp uruşmak gaty qyyn zatdyr diýipdir. Zenanaňy öýde goýup, oglaň şoň öýde goýup, janymdan geçeýin nime gaty qyyn zatdyr sahabalarym diýipdir. Ýöne Hudaý nesip eden adama qyyn däldir diýipdir. İzinden aýdypdyr, ey sahabalarym, sabr edin, daýawda durun, jennete de umydywar boluň diýipdir. Ey sahabalarım, men diýenim menen bolun, agzala bolaman, agzala yere Hudaýym kömek gelýän däldir diýipdir. Muttahid bolun diýipdir. Agzy bir bolun diýipdir. Ey sahabalarım, fe inni harisun ala rushdikum. Sizin bitir gowulmaňyza bitir ürjida men diýipdir. Men diýenim menen bolun gönenörsiňiz diýipdir. Ahyrkysy, ey sahabalarım, musulmanlar hemmesi bir adam ýalydyr diýipdir. Barmagyň uzyna tikennürtse, gözüň ýatyp galýarmy? Ýok, göz dogry şoňa gaşyn gitdi. Kelläň ýatyp galýarmy? Barmagy tikennürtdi. Ýok, kelle de şoňa gaşyn gitdi. Aýagyň ýatyp galýarmy? Men el bilen işim ýok. El ayak da şoň ýedinde, ýürek de şoň ýedinde, göz gulakda hemmeti şu barmagyň uzyna şu tikeni aýyrjak bolup, musulman menen bir-birine şeýle mehabbetli bolmalydyr. Wassalamu aleykum diýipdir ahyrynda. Gaýrat edin diýip 50 nefer saýlap, akdip öwkü defäň üstüne goýupdyr. O ham olara aýdypdyr.
50 nefer, şu 50 neferin üstüne de Abdullah ibn Cübeyr diyen sahabani baş etip koyuptur. Farman desetip koyuptur. 50 neferin. Şu 50 neferin başına aydıptır. Ey Abdullah deyiptir. Hudayi sana şayet etiyen deyiptir. Sen iştada qavu yerde koydum deyiptir. Qavu yer diyenim, siz iştada bolmasanız kafirler bizi az göre kana defan arkasından aylanıp bizim arkamızdan gelemasın deyiptir. Şolar atlı geliyaka, sizin işiniz şu defan üstünden fakat tir kamanının o kattan durum geçirmeyen şolar deyiptir. Vesbut mekanaka in kanet lana ev aleyna. Hala biz piruz oleyli, hala basıleyli. Duruştadan kıymıllama deyiptir. O ham qalan 49 neferi bakıp aydıptır peygamberimiz. Beter gengi açtayı kulak asın. İn ra'aytumuna taqtafuna at-tayru fela tabrahu makanakum hatta ursila ileykum. Ey sahabalar 49 nefer size de aydiyan deyiptir. Bir vakt kafirler bizi öldürse, biz de yeke kırılsak, laşhor kuşla gelip, bizim kellelerimiz, içelerimiz iyite dağdı, siz şu tağdan kıymıllaman deyiptir. Şu tüslü size kaim tavşiriyen deyiptir. Bizim laşhorla gelip, bizim cesedimiz iyi otursa dağda, vay bunlara kömek gerektir deyip kayıtsanız, men ez adamımdan kaydım, men adamı vermesem kayıtman deyiptir. Bir. İkincisi, ve in ra'aytumuna hazamna'l kavme ve vatta'nahum fela tabrahu makanakum hatta ursila ileykum. Yok, kafirler kovalap, yeki kırpşolar dargassak da yine kaytman deyiptir. Men icade verip adamı veriyençem hala basayla kıymıllaman deyiptir. Ahirinde de deyiptir. Allahümme inni uşhiduke aleyhim. Hudaya sen şayet bolşulara deyiptir. 50 neferi cenk meydanından çıkarıp belli öz başına Cebel-i Rumat diyen beyik defağın üstüne, dağın üstüne böylece küçük boluptu, şon başına koyuptur. Bir vakt cenk boluptuqa 50 nefer, 100 nefer, 1000 nefer saylanaka arkanasından gelamasın deyip şoları koyuptur. O ham peygamberimiz gelip sahabaların arasına bir 650 neferin arasına geliptir. İnni yuvaş iki koşun birbirine yakınlattır. Ve ceale sallallahu aleyhi ve sellem yemşi ala ricleyhi yusavvi sufufa. Mübarek ayağı bilen seplen arasından yürüyüptür. Hayt falani eve geç diyenmiştik. Falani sen ikilenci sefe geç. Falani sen üçlenci sefe geç. Dördülenci septe ait diyenmiş sen eve var diyenmiştik. Adamlar da orlanından sonra gerişleri hatta ayaklarının ökçesi adı evrak iyidenrak olsa doğruca durun diyemiştik. Ey nunamayanak namaza koyacak yani. İnna Allaha yuhibbu'l-lezîne yuqatilûne fî sebîlihi saffen ke'ennehum bunyanun marsus. Hudaya diye. Men bindilimma düşmanın önüne namazda duran yal sep tutup dula, kuyulun kurşun yal qaim dula öldürdü deyiptir. Kurşun yarılacak, bulan sefi yarılacak deyiptir. Ol Bedir cenginnaki yal. Hatta gerişleri de adı birinin ev iyid olsa, hayt gerişin on gerişi bilen den olsun deyiptirdi. Ohan peygamberimiz sahabalarını yaxşı heveslendirip elini iki kılıç varmıştık, iki şemşiri varmıştık. Birini sirip çıkarıptır, aydıptır. Men ya'khudu minni hâzâ s-seyfe bihakkihi. Men elimde iki kılıç var deyiptir. Şon birini kim alacak men elimden? Yöne hakkını eda etmeli deyiptir. Şu kılıçın hakkı var deyiptir. Neyse el uzoltuptırlı, men alacak da men alacak deyip. Peygamberimiz hiç haytını vermeyendir. Ohan bir cavan sahaba, beter dayav, beter urş gören, cenk meydan gören bir qavi sahaba kim? Hazreti Ebu Ducanah radıyallahu anh. Beter bir merd oğlanmış. Hazreti Ebu Ducanah öğrak yortup kıygırttır. Ya Resulallah, elindeki öz kılıcın, Resulullah'ın öz kılıcımıştı.
elindäki kılıcın näme haky bar oň eda etmäne diýipdir. Ohum Peygamberimiz aýdypdyr: "En tadribe bihi wujuhal aduwi hatta yanhaniya." Bikar durmalar şu kılıç diýipdir. Täjeň ýatýança zol bulant durmalyşyň menen kafira gaşy inipdir. Tä kafir ýykylýança diýipdir. Hazreti Abu Dujana radıyallahu anh, "Ana ahuduhu bihaqqihi ya Resulallah." Men inşallah yerini yetirerim şonu bermäňe diýipdir. Peygamberimiz ozully maksady şu Abu Dujana'mışdyk. Gel sana berýän haqqyn eda et, yerini yetir diýipdir. Bolýa diýipdir. Hatta sahabalaryň bir neçesi Hazreti Zubeyr ibn al-Awam radıyallahu anh yüreğimizden bir formoluk diye Resulullah bana vermäni şoňa berdi diýipdi. Oham Hazreti Abu Dujana bir gyzyl ýalygyň maňryna daňyp, gyjynyp öýdi, Peýgamberiňde kılıcını alantaň sefin arasyndan mutakabbir bolup ýürüýipdir. Kafirliň gözüniň aldyna. Peýgamberimiz ýene şo taýda dir seçipdir. Jeň meýdany bolsak bolupdyran ýerde. Resulullah canın tamam harekati, tamam keplemeni duran yeri. Hemmesi ders, hemmesi bir dürdavla. Peygamberimiz Hazreti Abu Dujana'nın kızınıp, maňryny gyzyl ýalykdan Resulullah'ın kılıcını alıp, aňryk bärik mutakabbir bolup ýürüýipdi, gaýdypdyr. "İnneha lemeşyetun yubghiduhullahu Teala illa fi misli hadal mawtin." Şehirli yürümek haram diýipdir. Yöne şizire kafirliň hawasyny aljak yerinde hiç işgali ýok diýipdir. Barakallah Hazreti Abu Dujana. Şehirli mutakabbir bolup ýürümek haram diýipdir. Yöne şizire yerde kafirin hawasyny aljak yerinde hüneriň bolsa çykaryp diýipdir. Koy gören adamyň hawasy gaçsyn kafirliň diýipdir. Hudaý ýokuş görmeýär bizere yerde ejazet berýär diýipdir. Resulullah can kıyamete sedip yeni bir ders aydıp koyuptur şu taada. Şibir Hudaýyň ýokuş görýän ýürüýmesi, emma şizire yerde ejazet bar diýipdir. Hazreti Abu Dujana yerine yetirip jeň meýdanyna da girýär. Onun ne forum jeň meýdanyna girişi inniki fursatda. Ýöne bir 2-3 dagyga ondan kane bitirjekler. Hazreti Abu Dujana'nın gysgadyk tandyp bereýin. Hazreti Abu Dujana Resulullah'ın şu kılıcını alan adam. Şunu tandyp tamam etjek. Hazreti Abu Dujana Resulullah'ın kılıcını alan adam. Ebu Bekir Sıddık'ın halafet vaktinde jeň meýdanyna şehit bolan adam. Emma şehitlikden önce merid yatyqa azaly wellim qadip bir gün çöwüne yatanmışdyk. Men inne ayrılja o çöwüň üstünde diýip. Oham yatan yerine bir Hazreti Abu Dujana gülüp ýüdüwedi ýalfyllap yatan. Oham men sorbana bartdyrlar. Ey Abu Dujana, näme ýüzüň hewir ýalfylýarasyň diýipdirler. Hazreti Abu Dujana bir kep aýdypdyr. Kep dürdäne aýdypdyr. Resulullah'ın şäherleri de bula. Ýüzüm ýalfyllamaga iki däne eden işim ma, men iki ahlagym ma, şu iki ahlagym bilen Hudaýyň ýanyna gaty tamam känna diýipdir. Ey enata, ey erheli, ey doğan, ey musulman, ey oğulgy, ey içeride daşarda musulman dogollaryň arasynda, sana maňa dersdir da bula. Menne ikrat ba diýipdir Hazreti Abu Dujana. Şu ikizat bana bolor inşallah şoň menen men jennete bararyn diýipdir. Näme aýtsakkam Resulullah kılıcını verdi diýjekmi kam? Onu aýtmandyr. Resulullah'ın ýanynda kafirle bilen çalışdym diýjekmi kam? Onu aýtmandyr. Sadece da aýtypdyr. Kuntu la atakallamu illa fima ya'nini. Men şu ömrümde özüme gerekmejek ýerde bir derek takyda oturmaýardım diýipdir. Bir işi diýipdir. Kem keplemeýärdim diýipdir. Gerekmejek yerde keplep ýüküme alýarmyýardım diýipdir. Hakda bolsa, nahakda bolsa, gıybatda bolsa, töhmetde bolsa, musulman doganyň azasda bolsa, onuň menen göwünni görjek diýip, paçawlap sakyrda oturmaýardım diýipdir. Hewiri dilime gaýym adam men diýipdir. Şu dilime gaýymlyk bilen Hudaýyň rezaýatyny tafarnyp, gat umydym kän diýipdir. Ey musulmanlar, adamyň göwüni şu kılıç aýtjakda, onu aýtmandyr. Ondan muhimrak da aýtyp duran ýalda aýtypdyr. Şu dilime gaýymdym da men diýipdir. İkincisi ve kana qalbi lil muslimin saliman.
Şimdi Müslüman doğanıma hiç kinem de yok, bit pelim de yok, bit niyetim de yok. Şu Müslüman doğana azar vereyim ne deyip durama, mızahım olayım ne deyip durama. Müslüman doğanımdır bir azar kefeşten de şonu qova york koyverýän dipdir. Bir bolmadyrak ýagdaý eşdasam da şonu qova york koyverýän. Ay Müslüman doğanım hatmen maksady şudur da diýip qova ýörýän dipdir. Şu Müslüman doğanymy bekkumäligim ýok da dipdir. Şu iki zat bilen Hudaýyň jennetini tafaryny diýip ýalfyllap otynna dipdir. Şol Hazreti Ebu Dujana radıyallahu anh Resulullah'ın elinden kılıcı alıp cenk meydanı başlap cenk meydanı evvelin mübareze kafirlerden biri Müslümanlardan kim? Hazreti Ali Murtada radıyallahu anh Uhud duruşunun evvelin mübareze ikisi ortaya çıkıptırlar. İnşallah Uhud cenkinin başlayışı evdaki hefte Raygiri, evdaki hefte ustaatlan maslahatı bilen ta'til sannak başına var yan molya, gelmesi qiyin molya, şulukluk bolya. İnşallah evdaki heftede de anırkı hefte Uhud cenkinin başlayışını hizmetine de yetirir. Hudaý Taala iman avreyden ayırmasın inşallah. Hudaý Taala emniyet, ağdı verirlik, bereketten ayırmasın. Maridlerime de şafa versin. Musafiratda, hizmette, gurbatta, müşküllü doğalla. Hemmelerini pek Allah asan etsin. Hudaý Taala iman avreyden ayırmasın. Mariz doğalla, musafiratda, hizmette, başka ilgini akberip daş yerlerde işlep gedip bererler. Hudaý hemmelerine yar olsun. Bir alham üç kul huvallah Suriye Felaq Nas qoşup okuyaýyn. İnşallah ötüllüň ruhuna bagşedip ilgin vatanymyza dua eder inşallah. Okuýberin. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Dağdağın ilahi amin. İlahi amin. Maridimiz ve dua etmeliyiptir. İlahi amin. İlgüne dua ediyor. Vatan emniyet, ağda birlik, iman avri, parahatçılık, mescid medreselerimiz yürüyüp durmak. İlahi amin. Mektep tabestaniler yürüyüp durmak. Din bernamız yürüyüp durmak, dinimiz, dünyamız abatlık, içeride daşarda hemmelerine dua ediyor. İnşallah Hudaýdan qatık umidimiz kanır dualar kabullur inşallah. Amin ya mucibet da'avat. Amin ya erhamer rahimin. İlahi amin. Birahmetke ya erhamer rahimin. Maşallah, barakallah, gayrat edin.